السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين شفيع المذنبين سندنا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك باك الله تبارك وتعالى همانذين طاعات إبادة لنذي صالح أمل لنذي الله تشين أترشق لنذ داشتن ويقينا باك الله راضي تلغديت Resulullah'ın şirin yaşayışına şirket edersip gelmeli. Elbette Allah Teala'dan lütf, enayet ve fazıllar Huday Teala hemmenizin din ve dünyanızı avad etsin inşallah. Huday Teala yurdumuz parahat bolup, vatanımız emniyet bolup, ulemalarımız ve milletimizin ağzı birliğine mehabbette din-i dünyamız avat olmadan ayırmasın inşallah. Geçen hafta Taif şehrinin adamlarının bir tofari 10 neferin dövreği olup Peygamberimizin mübarek huzuruna geldiler. Bir gurrunları aradan geçirer yali Müslüman bolmalı bolmullami bir sulh bir gurrun bir yana yetirer yani. Aham Peygamberimizin mübarek huzuruna Medine-i Münevvere barıptılar. Yadınıza düştü Ebu Bekir Sıddık beğenip men aydayn Resulullah'a deyip yortup barıp aham izinden Hazreti Mughira aydıp aham Taif şehrin bir tofor onun 5 nefer adamsı Hulata Peygamberimizin mübarek huzuruna geldiler. Aham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bunları bir hayatta bolmalı ediptir. Bir giyin hayat bolyamış. Araplar ona dar divay diye dar divay diye içinde onun meşhur ya kan ya az bolya şolun birini bolmalı diptir Peygamberimiz. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم بخيمات 3 فضربت في المسجد فكانوا يسمعون القراءة بالليل وتهجد الأصحاب وينظرون إلى الصفوف في الصلاة المكتوبة. وهم Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam 3 çadır hurman şahalarından mescidin içine bunları bir teler yaladıp becerdiptir. Bir nahara, çaya, suva, dehrete o öyüg damali yoksa namaz vaktlarını bula kafir da. Şu telerlerine oturup şu mescide gelip namaz okuyarları gözde vermeli. Geçen hafta gurrunu geçenler kafir de mescide girip bilyenmiş deyip meselesi geçti. Müslüman adam girecek bolsa iyini pek bolmalı. Müslüman mescidin içine tükürüp bilmeye,
burunun suyunu suwurup bilmeye, ayağının palçığını da divara süvürüp bilmeye, mescidin içinde ıhtikaf niyet edip, giyirip, edip bilen, hormat bilen, iyi vişşek boğu deyip gurrunu geçendir. Emme kafira giyirmeni ecada bağ olli, ta nämeden çürüyüm, inne asil delili şuun geliye. Ta kafirla şu gelirler, yakınacaktan namazın bereketini görürler yani. İçine girip, yakından Kur'an'ı eşitip, yürekleri eriyer yani. Bir nadi, daştan eşitip gezmek, Kur'an qavdiyalar, iman qavdiyalar deyip gezmek bir zat, içine girip, dağıtmak başka bir zat. Araplan bir meseli var, lem yaduk, lem yadri. Takımın dağdanak, bilenak. Hazreti Mevlana aydiye, bir muhim gurrunlar, havsale bilen dikkat etmeli gurrunlar ha. Lem yaduk, lem yadri ankas ku nakhord. Hazreti Mevlana şu meselen aliyaha. Lem yaduk, lem yadri ankas ku nakhord. Keybe vehmaret cual enfase vort. Dağıtmadığı adam bilmedi ahim deyiptir. Keybe vehmaret cual enfase vort. Hi susk, hi Tomskan, aşgalın içine gidiyen Tomskan, gülün iyisin bilir mi? Hiç bilmez. Gülün bidarı vardı. Tomskan diyorlar mıdam aşgallı gidiyor. Araplar cuallip Tomskana idiyor. Toksman ne diyorlar, Tomskan ne diyorlar. Şu suskaydı liyada. Hiç gülün içine, bustanın içine gidiyem. Yok. Yerde aşgal olsa şu tadı gidiyor. Keybe vehmarek cual enfase ver. Hi Tomskan gülün iyisini bilecek mi? Gülün iyisini kim biliyor? Arı biliyor, zenbur biliyor. Bal arı biliyor, bal sinegi biliyor onu. Gülün iyisini. Ondan çürüyüm, Peygamberimiz Müslüman adam, zenburu esel, bal singek yanak, bal arıya alır divay diyendir. Dağıtmadığı adam bilene, onun daşından bicak keplep, günahsını arttırı otuyu da pakir. Hatta şu meclisin içine de şeydi. Resulullah'ın yaşayış aydılıya deyip nur bereketten dolu ama gelip bilmeyen adam her formda adaydı otuyu da dağdan ak, gören ak, bilen ak da. Onun nurunun içine giyip gören ak. Onun Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ol hakıl eyesi, ahlak eyesi, iman eyesi mescide kafir de olsa koy giyirseler deyiptir. Nämeden çüreyim? Belkim yakıncaktan görüp eşitip nämediğin biltirler deyiptir. Ondan çüreyim ulamalar bir kanun çıkarıptır. Ebu Hanife yani şunuyur alimla. Ulamaların bir aydiyen kefi var. El-zararul eşeddu yuzalu bil ahaffi. Kan zirir var olsa, kan zirir ulukon bir yük var olsa, azıcık zirere razi ola ulukon zirir ayır deyiptir. Ka vaqtta azıcık zirere razi olmalı oluyor. Ulukon afet savcak olsan. İni Peygamberimiz ummetine bir ders veriptir. Ummetine bir ak yol veriptir. O da näme? Şular kafir olup gezmevi biter bir ulukon zararda, ulukon afette belkim şu kafirlik ayrılsın deyip ay mescide girse yekille bizar zerere razi olaylı da. Yoksa şolun iyini näpek, o iyini pek, iyini näpek yok kafir. Kafir dehret biliyem. Kafir usul biliyem. Kafir arasalık biliyem. Onu da Peygamberimiz şolları girağı diye şu zerere razi olya näme deyip şu zerer bilen şolun kafirliklerine ayıracak bolupdu. O tay muhim datta. Nadir mana babı gördüğünde? Nadir ulukon gördüğün? Ondan çürüyüm, ulamalar näme diye? لو كان جريح لو قام أو سجد سال جرحه وإن لم يسجد لم يسل فإنه يصلي قاعدا موميا. Bir adam namaz okuyanına bir yerinde yara var olsa, dik dursa şu yaradan kan akacak bolsa, yani oturup okuysa yaradan kan akacak değil olsa, dik dursa yaradan kan akacak. Yani oturup okuysa kan akmayacak bolsa, näme etmeli şol adam? Oturup okuymalı waliya kan aktırmalı waliya. Näme deyip?
oturup okuymaga razi olmalı. O işi dik durup okuymasın. Emme namazın arasında okuyor yani. Olu kon zerer vaka, kişisik zerere razi olmalı. Onun için bir adam hamana uzru varmıştı. Secde etse ennamından qaynaqacak. Emme secde etmese ennamından qaynaqacak ki. Secde etmeyen ima bilen okuymalı. Şoňa razi olmalı. Näme diýip? Secde etse qaynaqacak. Üstü başı bolanjak, namazlyk bolanjak. Onun için ima edip okuymaga razi olmalı. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mescide girmeklerine razi bolupdyr. Näme diýip? O ulukon kafirligine ayırjak bolupdy. Ka wagtda a zerere razi olmaly. Ulukon zerer ayırmadan çüreyim. Yine bir iki misal nädip bereyim. An Abi Yusuf in khafal aduwa in salla qa'iman yusalli qa'idan kaza fil muhit al burhani. Düşman atjaktan bir kafiri öldürecekten görse sende namazın vakti bolupdyr. Oturup okuysan seni düşman görmeye. Emma dik dursan seni görecek. Oturup okuymaly. Şol peygamberimizin kanunundan çıkarılýar. Oturup okuymaga razi bolmaly. Yoksa oturup okuýanda dik durmak farzyn terk bolýar. İşkali yok, oturup okuymaly. Oň ýerine janyň salim ol. Ya sen namazyny at bermeli, ya oturup okuymaly bolýan. Yok, namazyny at berme, oturda okuy diýip aýtdy. Ya ahirki misali men rakiba dara gayrihi li itfa'i hariqin waqa'a fil balad فانهدم شيء بركوبه لم يضمن لأن ضرر الحريق عام فكان لكل دفعه كذا في الدر. Bir şehre, bir ova ulukon ot tutuşup ot yanıp duran bolsa bir şehrin içinde. Bir umum ot tutuşupdur. Ot düşüpdür, uyran gühürdep barya. Şonu bir adam söndürecek bolup bir başka bir adamın divarına çıksa, şu odu söndürecek bolup, şu divarda yıkılsa, şol adam zamin bolmaly bolarmy? Zamin bolmaly. Näme diýip? Otyan otida, şähriň hemmesini aljakdan, her kim başardygyndan şonu söndürjek bolmaly. Arada bir hususi bir adama zerer yetişse, oň işgali ýok etmeli. Zaminlik ýok. Odu söndürjek bolup divara çyksa, divarda yıkılsa, ine şol adam sen men divaryma çykdyň, sen men diwarym ýykdyň, zamin etip boljak däl. Ne ot söndürjek bolýardy. Ulukon zereriň öwüne geçjek boldy, kiçi zerere razi bolmaly. Ine ajib bir fiqh Hanafide bir misallar boldy. Peygamberimiziň edýän işinden ders alýarlar. Peygamberimiz kafirle mescide girse ýersin diýipdir. Bir zerer ýallaşy, oň ýerine ol kafirlik zererini aýyrjak bolýardy. Ola imany ýerse giramaly ihtimal eken. Goý girse ýersinler diýipdir. Emma bula inni mescide girýänmişler. Namaz wagty oturup Peygamberimizin namazyny ya giyjilerde sahabalaryň namazyny gözläp aňalyp näçe ullap Peygamberimize zol aralaryna baryp Qur'an-ı Kerim okuyup berýänmiş. Emma mundan meter bir geň waqia bolupdyr. فمكثوا على هذا أياما يغدون على النبي صلى الله عليه وسلم يخلفون عثمان بن أبي العاص على رحالهم وكان أصغرهم. Bular yanqı Taif'ten gelen 10 nefer her wagt Peygamberimizin mübarek huzuruna gelýär qalar. Bir yaş kiçinrek oğlan mamıştık, bir jawan oğlan, onu yüklerinin yanına koyýanmıştykla, sen şu öýde yüklerin yanına bolaga, özümüz Peygamberin yanına, Muhammedin yanına barıp gaýdap diýänmiştikler. O da yaşaجy oğlanyna galýanmış. Göreýli şu yaşaجy oğlan näme iş edýär? Göreýli şu yaşaجy oğlan näme derece edýär? Göreýli şu yaşaجy oğlan Taif şehrinin emiri olýar. فكان إذا رجعوا إليه ناموا خرج فأمد إلى النبي صلى الله عليه وسلم. O yaşaجy oglan näme etipdir? Ol ýanky 10 nefer Peygamberimiziň ýanyna baryp, görüp, gurrun edip, ýygyna gaýdyp, gelip öýde ýatanlaryna
Men de bir aylan salan etjek Medine-i Münewwere'ň içine dip gaýdyp, gün peýgamberimizin ýanyna gelip, "Ya Rasulallah, men sen okuyan Kur'an'ın gowy berýän, men iman getiresim gelýär, maňa Kur'an öwret da" diýipdir. "Wastaqra'al Qur'ana ve aslama sirran min ashabihi." Peýgamberimizin mübarek agzyndan agzba agz Kur'an öwrenip peýgamberimizin öwünne kol musulman bolupdyr, ýoldaşlaryna eşitdirmän. Ýaşa joglunyň edýän işi ha. Ýaşa joglunyň edýän işi ha. İň içinde kişicikleri yük saklasın diýip goýan oglanlar ha. Faqtalafa ila an-nabi sallallahu alayhi ve sellem miraran hatta faqiha. Dinäme dipdir. Hatta her gelillerini olar öýe gelýärler dağına. Ha bolýarsyz oturuň indi men gitjek diýip gelip alim bolupdyr peýgamberimiň ýanyna gatnap. Näforum gatnapdyr? Fa iza wajada Rasulullah sallallahu alayhi ve sellem naiman amada ila Abi Bekr radiyallahu anh fasa'alahu wastaqra'ah. Şolar öýe gelenden bir ýortyk gidip belletmeýän peýgamberimiň ýanyna barýanmyşdyk. Giýje ýa günni. Eger peýgamberimiz uykuda bolsa, yatan bolsa, ýuwaş açykdan peýgamberimiň ýanyndan gidip Hazrat Abu Bakr Siddiqyň ýanyna bar, "Maňa Kur'an öwret" diýip fakat zat sorap ilmi öwrenipdir. Hatta bir näçe günni kan ilmleri bilip alim bolupdyr bu ýaşazy oğlum. Häzir ýoldaşlary habary ýok. Ey cemaatlar, ey musulmanlar, ey hacı däde, ey jawan dost, ey kasip, ey karment, ey işi başı şuluq adam, ey yetişmän ýören, ey kan oglaň şow gözläp, garyp oňşuny gowlap beren insan, musulman. Adam bir iş bitireyin diýse, başı şuluq da bolsa, ýok ýerden wagt tapyp imanyny, ilmini, dinini öwü alyp gidip bilýän ha. Ay men başym şuluq, ay men yetişmeýän, ay men oglaň şowma, ay men öýme mihman gelýär, ay men zindigi gowalaýan, ay bu mahal zat bahatçylyk bolupdyr, ay näme bolupdyr, ay zindigi da diýmek hemmesi näme? Özüňi allamak başga hiç zat dädi. Ýöne olakan bir iman we din we Kur'an Allah'ın nuri nesip etmesizlik başka hiç zat dädi. Bu zat oglany gözde olar ýadap ýatmany gelenni wagtdan wagt tapyp, fursatdan fursat tapyp, urup ýykyp az wagtda ýoldaşlaryny belletmänjik iman öwrenipdi. Näme diýdi ol ýaşy? O görnüpdi näme diýdi ol ýerligi. İnsana Hudaý Taala imek, içmek, el, ayak, göz, gulak, kudret beripdir da, o mına heywana da beripdir. Bebrinki de var, pelenginki de var, kaplankı da var, şiirinki de var. Ama insana Allah Taala hakıllı beripdir. Hamany bir bebir, bir şiir, bir kaplan, bir zady darga deyin neyse, hemme güýji agzyna eline, başga güýji yok. Ama insan oturuya pikir ediye. Men bir zady darga deyin neyse, ediyen bername rizileri bilen hana wagdaları dargatýa insan. İnsan şäherleri dargatýa. İnsan kendatda dargatýa. İnsanyň hakly bar. Haklyny, pikirini ortaga goýup dargada bilýär. Hemin tor sowap işden çürüýümde, hayır işden çürüýümde, gowy işden çürüýümde, imandan çürüýümde, Kur'andan çürüýümde. İnsanyň hakly bar. Haklından istifade ediye, dünyana avad etiye, aklından istifade edip, imanın bereketi bilen. Kan adamlar Kur'an'la etiptir. Kan adamlar imanlı etiptir. Kan adamları Allah Teala'nın zikrediyen etiptir. Haklı bilen istifade edip, Allah'ın çağırıp uğrap bilye. Heyvanlı yok, hem zatla. İnhe bizade oğlanı haklından istifade etiptir. Ha, bula gelirlerine, bula yağda yatıp qalarlar, men fursatda der o gidarın niptir. Adam başarıya da näme deýnýär. Hudaý Taala kudret beripdir da. Ey besa, müňsinden häzir geçmäýliň. Gurrun ýygyna häzir hewas etmäýliň. Şu zamana gerek gurrun bijada oglanjygyň görüjüňi. Ey besa, döwletke ayet gah
Pişe bir devlet bir gardat uzera Hazreti Mevlana aydiye. Ey cemaat altının suulen yalıp koymalı görürler aşla. Cennetin akar suunu elimiz yetýänmese şoň bilen yalıp koýamaly. Ey besa devlet ki ayet ga pişe bir devlet bir gardat uzera Hazreti Mevlana näme diye? Kan adamlaryň üstüne nigmat, iman, Kur'an, bereket üstüne gelipdi. Men bundan bizar dip aňysyny gözek geçikdiýär dipdir. Üstüne gelipdi. Kuzuklap tutamaly. Kovalap tutmak gerek ya fat kuzuklamasa gally. Men bundan bizar dip aňysyny mak geçýär dipdir. Ey besa devlet ki ayet ga pişe bir devlet bir gardat uzera. Näzire nigmat üstüne sallamtuqa özüni bir gurrüňe, bir filme, televizyona, bir bidereki çupuç gurrüňe güýmep näzire bereketden galýar dipdir. Üstüne sallamtuqa bilen o ýanyňdaky ýoldaşlary Peygamberimiz bilen gurrüň etipdiler. Mescide girip çykypdylar. O häzir gadryny bilen bizar ýaşaja bolan otagyny oti, öýünni oti, bu ogrinçadan Resulullah'ın ýanyna gelip tuqam dip gadryny bilip, Kur'an öwrüp, musulman bolup ahiretini abad edip oti. Şodur şu ders ýalmaýşy, näzire geçjek şu gurrüň üstünden. Bala şodur şu iman gurrüň. Ondan ne beter gen gurrüň. Ey cemaatla, ey jawan dost, ey hacı däde. Şnäme dip ýaşazyk oglanlar imana kän durýar ýaşullardan. Bir adam aýrylanda mirasy öden. Garry heleywa hiç. Hey jan ogullar, hey jan aktyklam, jan gyýdym, Hudaý näme diýe, Peýgamber näme diýe, şonu ede weriň dip häzir eşdilen akda. Bile häzir eşdemede halkyň içinde geçipber. Ulu kon adam bolupdyr ha, bu näfti dünýeden gitjek kaýdy. Onu da şu kefe aydana, emme ýaşatyk şu oglanlary wa ýa aktyklary wa da hamany merhumyň ay bolardy. Ay şin bir ýaňa ýetirsenem, ay şin bolar edeliň de goýar edeliň, ahunjan bir böl tamamet doga et diýweti ha. Emme şin niçe ýaşaly qorraklar şonu kabul eden akda. Hatta ahunjan bölünden sonra doga edenden sonra da özümüz bilerson, özümüz görerson, näme derson nip bilimsirip öz şudur şunu pikir, şudur şunu qut bolup din iman orta oklamany ýöne ýola salyp goýberýär yalandan ahunjany. Emme ýaşatyk oglanlary hamany aktyklary dagdy jawan oglanlary ay diýdi bolar diýip bir pata galdyr kime galdyr şu dünýe dip ýaşadygy aýdyp ha. Ola gollary aýdan akda şon. Näme dip beýle bolmaly adam. Bilen başlaryň gurrüňi ha. Şu ýaşazy oglan da ýort musulman bolupdy. Ola gollary öz başyny pikir, özüni bilerson, görerson nikespe ola gollary. Peýgamberiň ýanyna bolup. Ey jawan dost. Şon bir ikimizin gurrüňimiz. İkimiz ders almaly. Nämeden Peýgamberiň mübarek agzyndan çykan sözi göreli. Yahramu ibnu Adam ve yashibbu fihi isnatani. Biz de ulalamızda şeyle olyasa. Ondan şu mahal fırsatın kadrini bileyli. Peygamberimiz näme diýipdir? Adamın tabiatı ululluğu içe iki ahlaki täzelener diýipdir. İki ahlaki ýigdeler diýipdir. İki ahlaki gawy bolar diýipdir. İki zat içinden täzeden dörer diýipdir adam ululluğu içe. O da näme? El-hirsu alel mal, el-hirsu alel umr. Ravahul Bukhari ve Muslim. Adam ululluğu içe bir mal dünýäni arttırasy gelýär, bir de ýene kän ýaşasy gelýär diýipdir. Emma jawan wagtynda hamany bir sahylyk etmeli bolsa, pul çykarmaly bolsa, ýa bir gowkep aýtmaly bolsa, gören haşmary kän içinde. O ulukon durandyr, jawan oglan orta oklap durandyr. Bir zat baý bolsa ortadadyr. Emma ululluğu içe şu orta oklap bilen akda malyny. Näme? Ululluğu içe adam haris bolýar, insanyň tabiaty şeýle. Hamany bir gowa adamda bolsa, 20 ýaşynda hamany bir mümkin çykarýanmışdyk-da, ay al dünýäni alanmamy diýip, şol adam 40-50 baranda şonu çykarp bilmeýärdi. Inni dünýä haris bolýar adam ululluğu içe. Resulullah aýdypdyr, insanyň tabiaty şeýle diýipdir. Oğlum bir adam dünya karisi olsa näme bolýar? Dinini zerer berýär. Ol şu ýaşulla we peýgamberiň ýanyna äkle.
Şola da inni ululup bar ýaly musulman bolsalar pullaryny derer bolarmy kadip hatta işte görersiňiz. Biz musulman boljak ýöne zekat berjek diýär şol adamlar. Gör adamy. İşte işlersiňiz görüriňiz. Şola musulman boljakdan ha ýöne pullary elliňi dermi kadip bir zat bolarmy kadip gaýga dip bäle. Emme ýaşajak oglallary görüpdi hak giripdir içine. Musulman bolupdyr. Rasulullah'ın düýbünde oturupdyr. Fursatyň gadryny bilin. Onun mının kefine ağlanıp dağı, bu şebekelen kepleri, mahvarlan kepleri, internetin içindeki, ya nefs, ya şehvet, ya dünya, ya falan nipir, necis, bulmaz, hafa, kesip adamın kep sebepli, ak nuru imanının daşı tuşamaylı. Ululağında doğrulamalılar, kırkıvarında doğrulamalılar, ellavağında doğrulamalılar, doğrulamaz. Doğru olacak bolsa iyiliğin için gözlep gör, kan adam doğrulardı. Önküden pes bolsa oraya öwütüşüp bilenak. Yaş wagtynda kadryny bilmeli. Yaşlygynda toba kılsaň, tä ölünçäň gönönörsiň. Qarryganna toba kılsaň, gönölýänçäň gömülörsiň. Qarry türkmen aýtyp durmyn 1000 ýyl bäri. Yaşlygynda toba kılsaň, tä ölünçäň gönönörsiň. Şu mahal jawan wagtynda şu mejlisleň gadryny bilip sokulşsaň, ölünçäň ha falan mesele şey diýipdi ahun. Bäbila bizredir, bila şijredir. Wa Hudaý peýgamber aýtdy, baş üstüne diýersiň, gönönörsiň. Emme qarryganda toba kılsaň, gönülýänçäň gömülörsiň. Qarryganda eliňe tesbih alan bol, beýden şeyden çıkadan, alham kul wallaň dogrulançaň, ýeriňe çygany ýatandyrsyň diýipdir. Ine qarry türkmeniň aýdýan kefşi. Fursaty şu mahal kadryny bilmeli. Jawan wagtyň. Hatta biziň fiqh, halal haram kitabymyzda bar. الشاب العالم يتقدم على الشيخ الجاهل في المشي والجلوس والكلام كذا في الهندية كتاب الكراهية باب 30 bir jawan oglan bolsa alim bolsa bir qarry bolsa jahil bolsa alim dä bolsa bir jawan oglanma alim bolsa bir qarry adamma haji sofi el tesvili ýöne ilmi ýok bolsa keplemede evvel jawan alim başlamaly. Oturmada evvel jawan alim oturmaly. Turanna evvel jawan alim turmaly. Jaýda şoňky, örkde şoňky, makanna şoňky diýip diýär. Abu Hanifa ilminiň içinde başy görüň. Näme diýip? Ilminiň bereketi bar. On küýdesiniň içinde, on gowresiniň içinde, näme? Ýaşulyň içinde hamany küýdesinde suw bar. Emma mun küýdesiniň içinde altyn bar, kümüş bar, gyzyl bar, tala bar. Haýsy biriniň arjysy bar. Be ol yaşaç ahun yaşul olukon qarrylara emetmedi, o beýrak jaý bermedi. Ýok, jaý şoňky. Abu Hanifa aýdýaşyny. Imam Agzam aýdýaşyny. Peýgamber aýdýaşyny. Şu yaşaçyk oglany bar. Peýgamberimiz Taifin imamy bolsan diýipdir, musulman bolandan soňra. Alan gurdugyny aýdyýdy. Wa hada Osman, şu yaşaçyk oglanyň aty Osmanmışdyk. Huwallazi mana'a Saqifan bi khutbatihi كنتم آخر الناس إسلاما فلا تكونوا أولهم ارتدادا. Kulağasın, yaşacık oğlanın gurrunu daşı, yaşacık oğlan Müslüman molly. Peygamberimiz şonu näme diýe? Sen Taif'in imamy bollypdyr. Taif soňra Müslüman bolandan soňra ha. Imamy, amiri bol, hakime şäher bolsan diýipdir. Hop bolly. 2-3 ýyl soňra Peýgamberimiz dünýeden geçýär. Taifin adamlar hemmes kafir boljak bolupdyr. Muhammed a geçdi öňkü ýolumyz bilen bolaydyň diýjek bolupdyrlar. Ýanky ýaşajy oglan näme dipdir? Hakime şäherda adamlar üýşürip aýdypdyr. Ey Taif adamlary diýipdir. Özüňiz ahirin musulman bolýaňyz diýipdir. Utanmaýaňyz evvelin kafir boljak bolýaňyz diýipdir. Ýanky ýaşagy oglanyň diýeni işi. كنتم آخر الناس إسلاما فلا تكونوا أولهم ارتدادا. Özüňiz täze musulman bolýaňyz diýipdir. Näme Muhammed dünýeden geçdi diýip kafir boljak bolýaňyz diýipdir. Utanmaýaňyz diýipdir. Näme bir haya millet bolýaňyz siz diýipdir. Kuntum ahiran nasi islaman fala takunu awwalahum irtidada. Ýanky ýaşajy oglanyň hutbasy şa. Tarihte sept bolup, ýalfyllap duran, nurana bolup duran mübarek sözi şa ýaşajy oglanyň. Hey Taif ähli diýipdir. Peýgamber dünýeden geçenni aleyhissalatu vesselam
Özümizin nuri, başımızın tacı Resulullah can bir vafanı ettirenne Taif'in adamlar eşitip kafir olacak bolupdurlar. Ay inni Muhammed gitti önkü yolumuz bilen bolayli. Oham yankı yaşaz olan hemmelerini üyüşürüp ödünüz yan 2 yıl oldu musulman molanınız da deyiptir. Näme indene basım kafir olacak bolýaňyz. Ak iman menen molun deyip Taif'in bir adamı kafirlikde eltmeni saklaptır da imanla. Ta ölüyinçe qoç yigitten yay bilen kaman gitmezmiş diye maktan olýan. Ta ölüyinçe qoç yigitten yay bilen kaman gitmezmiş. Merd oglandan imanly gayratly oglandan ok bilen yaymydan bardır. Yani näme? Gayraty bardır diýdi. Yaş daýa oglan, jawan oglan, yigit oglan ta ölüyinçe qoç yigitten yay bilen kaman gitmezmiş. Şun hakikat merd oglandan ok bilen yaymydan bardır, arkasynda tir kamany bardır. Yani näme? Gayraty bardır diýdi. Bu oglany gör. Gayraty bar. Yaşaçyk wagtynda musulman bolup, yaşaçyk wagtynda uly milleti imanyň içinde alyp galypdyr. Hudaý ondan razy bolsun we razydyr. Hudaý taala dostlarynyň içinde goýsun inşallah. Geleyliň ýydy näme waka bolupdyr. Bir yaşaçyk oglana musulman boldy. Famakatal waqtu ayyaman. Yeni bir näçe gün galypdyr ol gollar, ýaşullar, reisler. Ahir peýgamberimizin ýanyna gelipdirler. Ara'aytaz zina Ey Muhammed zinanı halal etsen musulman bolaylypdyrlar. Aleyhissalatu vesselam. Ara'aytaz zina aytyp duran kefini ödde. Yaşaçyk oglany ödde. Olkan adamlar näme diýip? Qala sallallahu aleyhi ve sellem huwa mimma harrama Allahu taala alal muslimin. Öýü dargatýan, ýylyny dargatýan, insanın cismini ve ruhiyetini haraplayan zat bunu Allah haram etti deyipdir. Ayet okuyupdur Kur'an-ı Kerim'den. Ara'aytar riba onu yaşullara aydıptır. Pul qarz verip üstüne çekmeyen näme diýen deyipdir. Nuzul yemek pul qarz vermeli, üstünün suudini oturacak deyipdir. Qala sallallahu aleyhi ve sellem ayet okuyupdur. Hudaý taala üstünün suudunu almallallik deyipdir. Pul verip üstüni yemellallipdir. Afara'aytal khamra bizim üzümimiz var deyipdir. Onun arak beceriyas, arağı näme diýen deyipdir. Onun peýgamberimiz ayet okuyupdir. İnsaniyeti aýyryan, insanyň hakyny aýyryan, insanyň öýünden bereket aýyryan, Allah taala lanet eden zady. Ama barmallallipdir. Aham bula häzir görürsün diýip turk kütüpdirler, ýene musulman bolmandylar. Aham beýrak baryp öz öýlerine baryp oturşypdyrlar, gürrüň etipdirler. Biz bula haram diýip owamda barsak, owamyz etmers diýipdirler. Taifdan onun 5 nefer namaýanda geldi. Aham içinde bir hakyllyragyň bir kepläpdir. Qad kana haula'i allazina ma'ahu kanu ala misli hada. Yani näkilerini aýdypdyr, ey ýoldaşlarym diýipdir. Şu Muhammedin ýany näkile aleyhissalatu vesselam. Şular da odal bir ýaly adam ha diýipdir. Şular näzire kabul edadi diýipdir. Şular da odal günäň üçin näki adamlar diýipdir. Musulman bolupdyrlar diýipdir. O bizde daýawdurmalar näme diýipdir. Şuň döwrüň näkile de odallan musulman zady ýok, şular da täze giren adamda hemmet diýipdir. O bizde daýawdurmalar näme diýipdir. Wal islam hawlana faş döwrümiz hemmekş musulman bolla fakat biz gallyk diýipdir. İçinde biri. Onu baraylyň diýipdirler. Ýene de peýgamberimiziň mübarek huzuryna gelipdirler. Peýgamberimize şert edipdirler. Musulman boljak diýipdirler. 4 şert bilen diýipdirler. Alla yuhşaru ve la yu'şaru ve la yujabbu ve la yustamal aleyhim gayruhum. Turha bol jeň bolsa biz jihad etjek dälipdirler. 1. Mallan zekat çıkarmalı bolsa biz ýok diýipdirler. 2. Bizim üstümizde Taif'ten başga bir adamy bizim emirimiz etme. Bizim öz adamymyzdan bizim üstümizde baş bolsun diýipdir. 3. 4-nji biz namaz okuyjak dälipdirler. Alla yuhşaru ve la yu'şaru ولا يجبوا ولا يستعمل عليهم غيرهم رواه الإمام أحمد. Tur olsa cihad edecekler, zekat verecekler, üstümüze başka adam getirecekler, namaz okuyacaklar deyipdirler.
server näme diýipdir. Rahmetul lil alamin näme diýipdir. Muhammed Resulullah näme diýipdir aleyhissalatu vesselam. İnne lekum alla tuhşaru. Bolýa diýipdir jihada gitip bermäň diýipdir. Wala tuhşaru. Bolýa diýipdir zekat da berip bermäň diýipdir. Wala yusta'mal aleykum gayrukum. Sizin üstüňizde başga adamdy goýmaýyn diýipdir. La hayra fi dinin leysa fihi ruku'. Namaz bolmadyk dinin hayry bolmaz diýipdir. Namaz baýat okymaly bolar diýipdir. Wala hayra fi dinin leysa fihi ruku'. Hudaýyň azamatynyň beraberine ýykylmadyk diýerde dinin izzati bolmaz diýipdir. Aham Peygamberimiz izinden sahabalarynyň ýanyna näme diýipdir? Seyetasaddaquna ve yujahiduna iza aslamu. Bular daşyndan gorkupdy, imany girip namaz okuýsalar, hutbuhut yüreklerini nur ýagyp zekatda çykararlar, jihada da özleri ýortup ugrarlar aýtyp bermäň diýipdir. Daşyndan gorkupdy bular adypdir. Namaza girellerinden soňram, imany girellerinden soňram, musulmançylykdy birini ättirip bäsip hutbuhut galplaryny nur iman ýaksa, seyetasaddaquna ve yujahiduna iza aslamu. İmanı girip namaz okuyup kışlarlarından soňram özleri hutbuhut çykararlar, zekatyny garyp gasara bererler. Bir ýerde İslama we musulmançylykda zarar bolsa kılıjyny alyp tura bererler diýipdir. Inha taif ehli musulman boldy. Ramazan aýynyň içindemiş bir neçe gün arada tutup başlapdyrlar, onu inşallah inni keyifli hyzmatyňyza ýetiren. Ýöne bir 5-10 dagyga häzir wagtymyz bar. 8 dagyga. Namaz mawrutda. O da şi Peygamberimiz aýdypdyr. Namaz bolmasa bolmaz diýip. Namaz salah, yani insanyň asl ubudiyet, beýik Allah Taalaň azamatynyň beraberine ýykylmak. Yani insan ferişteleri ve göğündeki mele'il a'la, göğündeki alem feriştegalları mendemek ba namazın içinde. Mescitte namaz okuyup duqaly, dik duqaly gözläp görüň. Şu dünýä adamlaryna mendeýän şolaň bolup durşy. Ya ýekeje bir adam maşyny kenara çekip namaz okuyup duqa bir görüň. Bir ferişte duran ýany bir azamat, nur haybaty bardyr. Emme ondan daşgary adam biziň wujudumyzda Allah Taala näme goşupdyr? Ruh goşupdyr. Biziň wujudumyzda ruh goşupdyr. Ruhun aňyrsy ýerde, ruhun aňyrsy göňde. Gaw dikkat ediň. Biziň wujudumyzda bir tikejik, bir joz, bir azajyk ruh bar. Yani bir ferişte ýanyk bir zat bar. Ruh başga, jan başga. Aham göňlerde de ruh ba, ol asl duran ýerinde. O göňdäki ruh alemi nur, alemi safa, alemi paki, alemi taharet, alemi eşk, alemi mehabbet, alemi ma'rifet ve tamam Allah Teala'nın aşkını diyorla. Şu bizim içimizdeki ruhun asli göňde mıdam Hudaýyň aşkını ola. Oğum şu ruhtan bizim göwrämizde bir tiket kılıptır. Oğum her haçan adam egin maşın arassalap, bedenini arassalap, namazlığın arassalap, Hudaýyň huzuruna duranna, şu içindeki ruh bilen göňdäki ruh irtibat tapýa. Oğum insan bir jaýlyga ýetişýär. Bir çağa ejesiniň guzogyna baranda nägat jaýlaşýar. Asl barmal ýerine bar ýa-da. İnsanna görýänsiň namaza duranda Allahu ekber. Namaza duranda iýmek dogrymy? Namazyň içinde iýmek haram, içmek haram, gülmek haram, Hudaý üçin bolmasa aglamak haram, döwrehün gözlemek haram, hiç gaýsyny etip bolmaýar. Näme diýip? Nefsini bükülli öldürýän. Hazreti Mevlana näme diýär? Wagte zabh Allahu ekber mikoni. Malyň damagyny çaljak bolanda näme diýän? Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ekber diýip bıçak çekmeýänmi? Namazda şeýle da Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ekber. Nefs inni öldürýär. Edil malyň damagyny çalan ýaly. Bismillah Allahu ekber diýende malyň damagy çalynmaýarmy? Namazda da duranda Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ekber. Inni nefs ölli. İymek, içmek, gülmek, ağlamak, döwren gözlemek hiç zat bolmaly. Täsen ruhun göňlerdäki ruh bilen irtibatda bolup tamam aramaşyňa ýeter ýaly.
Ondan çirim namazdaki arameş hiç başka yerde yoktur. Ondan çirim Peygamberimiz aydıptır. Kurratu ayni fis salat. Gözümün nuru namazdır deyiptir. Yüreğimin cayleşen yeri namazdır deyiptir. İnsan özünün ruhi, bilin gövdemizde ruh var mahal. Bir yatıqaq çıkıyor. Şu ruh. Can başka, ruh başka. Adam yatıqa canı var mı yok mu? Canı var ama ruh çıkıyor. Necire? Yatan adam, ayrılan adam dişini görüp bilendir ha. Allahu yetevaffel enfuse hine mevtiha velleti lem temut fi menamiha. Xud Kur'an-ı Kerim'de var. 24. paran evvelin sefesinde. Huday Teala insanın ruhunu çıkarıyor. Bir adam ayrılanına, bir de adam yatıqa. Yatıqa can mı? Ruh çıkıyor. Ondan çireyim yatan adam, ayrılan adam. Birinin dişinde görüyor, ayrılan adam bilen kepleşendir. Hop, yatıqan çıkıyor. Ayrılanda çıkıyor. İnni haçan çıkarmalı. İnni her peygamber dermiyani ümmetan hem senin tam ahlasi mihandeşan. Hazreti Mevlana aydiye Huday Teala peygamberleri iyi verdi. Öyle düşünmeli vurdun ha. Huday Teala peygamberleri iyi verdi. Nämeden çüreyim? Hatmen adam ölünne ruh çıkmasın. Hatmen yatıqa çıkmasın. O yolukta da ruh çıkarıp bolyanmıştık. O yolukta da ruhun göğünlere kaşın iyi verip bolya. Haçan? Namazın içinde. Şunu peygamber öğretmeli oluyor. Her peygamber dermiyani ümmetan hem senin tam mahlasi mihandeşan. Ruh şu kafeseden çıkmadan çüreyim, şu zınnandan çıkmadan çüreyim, bir alem azadın içine girmeden çüreyim, sahraya gönünmeğin içine ruh gider yana, keyfet ya. Ondan çüreyim yatan adam keyfet yandır. Ne deyip? Ruh çıkıyor da dünyadan. Algı, bergi, dünyanın adından. Hatta ödünün şebze zindan bir haber zindaniyan. Şebze sultan bir haber sultaniyan. Adam o kavdeni ödünün padişahdığını bilmeye, ödünün zindanidığını bilmeye. Ne deyip? Ruh çıkıyor. Keyfet ya. Şonun yan namazda şeyle. Hatmen adam yatanlar ruh çıkmalılar ki. Hatmen adam ölünne ruh çıkmalılar ki. Peygamberlerin aydiyan yolunda zikrediyen ruhun çıkıyor göğünlere keyfetiyen arameşe etiyen. Göğündeki ruh ile irtibatta oluyor. Namazda duruyan göğündeki ruh ile irtibatta oluyor. Ve adam arameşe etiyor. Adam keyfetiyor. Görmeyen mi şehrin adamlarını? Hiç kimin arameşim yok diye. Hemmikşimin havsalı diye. Hemmikş dünyadan yadadım diye. Ne deyip? Peygamberin diyen ne deyip öz ruhunu göğündeki ruh ile irtibatta koyanak. Ödüne arameş verenak, ödüne cahillik verenak, şu zınnan ediptir kafesesini, onun için hem mekşimin ruhiyem, başka ağat ne yaptı? Mıdam verzişin içinde, ahuncan ruhiyem harap deyip ağlattı, o da bilen ruh terbiyet bolmaya, beden terbiyet bolya, ruh yerde terbiyet bolya, ruh terbiyet verilen yerde, şu mecliste terbiyet bolmalı. Huday ve peygamber ağdalayan murabbilen eline terbiyet bolmalı. Ha ödüm bilen eline terbiyet bolmaya hiç vakta. İnhe asıl namazın hikmeti, felsefesi belki mangzının gurrine hizmetine yedirli. Kadrini bilsen utarsın. Allah Teala iman abruydan ayırmasın. Huday izzetini de arttırsın. Huday Teala dünya ve ahiret saadet versin. Huday Teala ödünün rahmet nazarından ayırmasın.